Türkmenistana berk polisiýa gödägçilik astyna geçirilen soňky jaň dabarasyndan soňra Lewap vilayatynyň Türkmenabad şäheriniň kafeleriniň birinde orta mektebi tamamlayan uçurum oglanylaryň arasyna uruş boldy. Türkmenabadyň 3 punkt etrapçasyndaky 1 bilyard kafesinde soňky jaň belleýän uçurum oglanlary bilen himik etrapçasynyň okuwçylary dagwalaşdylar. Soňra olar video kameralara düşmelik üçin kafenin arka tarapyna geçip toparlayın uruşdular. Bir näçe oglan yaralandy. Diýip bir 10-njy sınıf okuwçy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Adat bolşýaly uçurum dawaralary buýlam ýurtda bir häkimiýet gödägçilik astyna geçirildi. Köçelerde we seýilgählerde polisiýa işgärleriniň sany gödgörteli artdyryldy. Türkmenabadda polisiýa esasan baýdyk meýdançasyna, seýilgählerde we göderlik salonlarynyň töwereklerine gödägçilik işlerini ýola goýdular. Mektepleriň ýanynda hem nobatçylyk çekýän polisiýa işgärlerini syynasa bolýardy. Günäwir sebäpde uçurumlaryň arasyna dawa Jenjel Tron kafeniň eýeleri ilat arasyna häkimetlere ýakyn adamlar hökmüne tanalýar we olaryň howundarlygynyň peýdalanýar diýip bir yerli ýaşaýjy gurrun berdi. Ol bu kafede tas her ýyl diýen ýaly şeýle dawalaryň ýüze çykýanyny aýdýar. Habarçymydyň yerli çeşmeleri dawara gününde şäherde mektep mugallimläriniň polisiýa işgärleri bilen bir hatardan nobatçylyga çekilmegi we käbir uçurumlaryň sürüjülük şahadatnamasy bolmazdan ulaw sürüp polisiýa tarapyndan tutulmagy ýaly hadiseler barada habar berýärler. 27-nji orta mektebiň bir mugallimiň sözlerine görä käbir mektep mugallimläriniň polisiýa işgärleri bilen birlikde nobatçylyga gatnaşmak talap edilipdir. Ýöne bu tawsiragy ýerine ýetiren mugallimlaryň sany gaty az boldy. Diýip Magarif işgär aýdýar. Yerli çeşmeler şäheriniň 28-nji orta mektebinde soňky jaň dawarasynyň şagalan bilen belenip geçilenini aýdýarlar. Mektep derbedetiniň öňünde okuwçylar öýlerine gidýänçä nobatçylyk çekýän polisiýa işgärlerini syynasa bolýardy. Diýip bir ýokary sınıf okuwçy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şeýle bu mekdepde erkek mugallimler dawara gatnaşan okuwçylary öz ulaglaryny ýa-da taksilerde öýlerine daşamak bilen borçlandyrylypdyr. Habarçymydyň polisiýa bölümüne çeşmetine görä ýol gödägçilik urlugynyň işgärleri bir näçe mektep uçurumynyň soňky jaň gijesinde sürüjülük şahadatnamasy bolmadan ulag dolandyryp tutulanyny aýdýarlar. Olaryň käbir ýerleri 2000 manada golay pary berip, käbir ýerleri bolsa güýçli howandarlarynyň saýasynda jida çäresinden kaçmagy basarypdyrlar. Diýip yerli çeşmeler aýdýar. Çärje etrawynyň yerli polisiýa bölümi dawaralardan öň mekdep okuwçylary bilen gurrun döşükleri geçirip uçurum çäreleriniň dowam edýän pursatlaryny jemgyýetçilik düzgün tertibiniň berjaý edilmegine we asudalygyň saklanylmagyna çagyryş edipdirler. Şu ýyl 90 000-den gowrak uçurum ýurdun orta mekteplerini tamamlaýar.